Milli sunugatumyzyň hak howandary hormatlar gatagymyz mudama türkmeniň mirasyna uly hormat goýmak barada aýdýada. Ine kino sunugatumyzda da geçen ulak taryhy ýollaryny nusgawy eserlerimiz bar. Ol türkmeniň geçmişindäki bolup geçen wakalary ekranda şekillendiren şeýle filmlerimiz bar. Hakykatdan hem halkymyzyň durmuşynda bolup geçen wakalary şekillendiren filmler bar. Şu türkmen kino sunugaty 90 ýyldan da gowrak wagty geçdi. İçinde häzirki döwür seredende de döwürimiz bilen bagry bagdaşan şeýle wajyp meseleleri gozgaýan, köp ýyllar geçende bolsa onuň ahlak, terbiýeçilik tarapynyň ähmiýeti ýitmedip filmlerimiz bar. Ine şeýle filmleriň birem biziň beýik akyldarymyz Mahtumulu Praga bagşlanan film. Mahtumulu barada her bir döwlet özüniň şahsiýetleri barada, şahyrlary barada filmler düşürýär. Oňa terjime halda filmler diýilýär. Mysal üçin Ruslar Aleksandr Sergeýич Pushkin barada, özbekler Alisher Novaý barada, ol nusgawy şahyr bolan soň täzikler bir unu barada, Azerbaýjanlara nizamy barada şeýle autobiografik filmler suraty düşürýärler. Şol şahyrlaryň geçen ömrüniň üstü bilen türkmen halkynyň bir belli bir bölek taryhy hem bolýar. Ine türkmen film kinostudiýasy 1949-njy ýylda şu Aşgabatda ýer titrenen soň bir ýyl geçenden soň kino rejissörimiz Altygarlyw Mahtumul Praga barada film aljak bolýar. Ol aksakal, zihinli, biziň milli gylyk häsiýetlerimizi, meselelerimizi bilýän iň güýçli rejissör bolýardy şo wagt Altygarlyw. Ssenariýny ýazýarlar, ony elbetde Ilymlar Akademiýasynda şo wagtlar işläp ýören Baýmuhammed Garriýew, Mäti Kösäýew ýaly alymlar ssenariýyny okap görýärler-de ony önümçiligi goýbermasa etýärler. Sebäbi olar köp kemçilik tapýarlar, näme taýyklyk tapýarlar. Bu ssenariýda Mahtumuluň kesbi, onuň dolu kesbi görünmedik diýip aýdy. Onuň ýene de üstünde işleýärler. Köp wagtlar, köp döwürler geçeni şeýdip alyp görsek, göni 20 ýyldan soň diýen ýany Mahtumuluň Praga bagşlanan film suraty düşürmek türkmen film kinostudiýasyna miýesser etýär. Ol Altygarlyw ony aýgytlardan filmleriň öň suraty düşürjek bolýar. Beýik şahyrymyzyň ähli goşgulary ýazan şaharlary öwrenilýär. Ony ýüpedüden ýany edip düzýärler. Sebäbi Mahtumuluň ol bütün ömründe ýazan goşgulary bar. Onuň goşgularyny izgederligini şol eger bilýän bolsaň okasaň ol ömrü hem derejeli we şoň bilen bilelikde de türkmen halkynyň geçen taryhy ýolu bar. Şu Gyzylbaşlar Serhet ýaka ýerde ýaşaýan türkmenlerin üstüne çözüp olar talap, şol agzy bir berkarar döwlet eslapdyr Mahtumuluň. Şo bolmandan soň gaty horluk çekipdir. Ol şeýle bir aýdylýan zat bar da, egerde şo halkyň agyr güni şahyryň ýüreginiň üstünden geçikdi şo meseledi. Mene şol Mahtumuluň şonu duýupdyr, ol halkynyň şahyry bolýar. Ine şol ýanky ssenariýny ýazýarlar, oň ýanyna da güýçli dramaturg Hayt Muhammed Yakup goşulýar. Altygarlyw bile 2 ýylyň dowamında ýazýarlar. Olar şo Mahtumuluň barada ýazylan makalalar, ilmi işleri okap, Mahtumuluň goşgularyny okap, ony ýüpedüzip, ony o ýerden Şirgadym medresesine okap, bilimli, sowatly adam bolup owasyna gaýtyp gelýärdi. Ine şo ýerinden başlaýarlar filmi. Egerde Mahtumuluň filmini tomaşa eden bolsaňyz, Şirgady medresesiniň hulusunda Mahtumuluň egine haldan edilen horjun atypdyr, başynda da selle, ýanky biziň dilimizde geçirip alanda ol ýokary hukuky turan adam bolýardy. Kino ssenariýa ol Mahtumuluň Şirgady medresesini tamamlap, dünýä akyl
paykas yitirýän ýaş ýigit wagtyndan başlanýardy film. Film suraty düşürjek bolýan kino rejissör Altygarlyw Mahtumulyn kesbini ýerine ýetirjek artist kan gözleýär. Şolar aýgytlardan suraty düşürip ýörkä, filmi tomaşa eden bolsan şonda bir kiçirek kesipde Hommat Müllük Mawynyň kesbini şu gahrymany ýerine ýetirýär. Ine şonu Altygarlyw oňa göz salan eken. Özüm edermen ýanky berilen kesipden özüçe goşup bir aýgytladym romany okandy Berdi Kerbabaýewiň o ýerde Mawy oglun bolýardy. Onuň kan bir açyk kesbem ýok o ýerde. Emma Hommat Müllük şonu owadan edip görkezýär. Siz bilýän bolsaňyz Hommat Müllüň ýanky artyk bawalyň çegesi şeker bilen bir garaýyn gapdalynda owadan aýryp durga duşýan ýeri bar. Şo ýerde gurrun zat ýok. Hommat Müllük Mawysy şo şekere aşyk bolandygyny ýanky sahnalarda görkezýän ýeri bar da. Ine şo ýerleri Altygarlyw göwüne ýarýardy. Ol Zordan Ilymlar Akademiýasy, Döwlet Kino Komitetine tasdikladyp bir näçe gede onu okuýarlar. Alimler hem okuýar, edebiýatçylar hem okuýar onu, kinoçylar hem okap Altygarlywa bolýar diýip ssenariýasyny bu suraty düşürmäge başlaýardy. Onuň kino başlamazyndan öň Hommat Müllügi çagyrýardy. Hommat men sana Mahtumulyn kesbini berjek diýip aýdýar. 1968-nji ýylda da başlaýardy. Şonu men Hommat bilen bile işleşip mesir etdi de Moskwanyň kinematografiýa institutyny gotorup gelen wady men Türkmen film kino studiýasyna kino rejissör Muhammed Süýünhanow watançylyk urşuna bagşlanan Sen doganyň men doganym atly bir film alýar ekende. Olam öňkü Krasnovodsk Türkmen başy o şäherinde nevitçiler fronta Türkmen nevidin iýerýän ana şolar ýaly wakaly filmde. Ine şonu ol suraty düşdi çaragan kesbini. Şonu bir jaýda ýaşamak mesir etdi. O 4 adamlyk jaýty Ata Döwletow sen gappar ýaşrak şoň çaýna suwuna seretip baňa anandylar da ine şonu Hommat bilen gurrun deş bolmaly boldy. Ay çaýna haryn beren soň menem kino sunugydan öwrençi ýaňy başlan eýýän maglumat ýygnap indiki ýazık kitaplarıma şonu Hommat näýili ýagdaýda geçdi sizin Mahtumulyn kesbine tasdiklanmaly, oşan oýnamaly diýip aýdylandy diýdi. Ol şol owurtlap oturan çaýyny goýup ay maňa Altygarlyk men seni köpden bäri synlap ýörün. Şo wagt Amangul Mämedow adyndaky ýaş tomoşaçylar teatrynda işleýär. Hem oýnum goýýardy Hommat Müllük. Sen sana Mahtumulyn berjek diýip aýdanda men diýet çyn arkany gidipdim tas diýär. O Mahtumulyn oýnuma gol ýönökey gahrman däl ahir o. O Mahtumulyn oýnap halkyň göwüne ýarar edip çykarsaň sen han. Egerde onu başary bilmesen, onu kim ýerine ýetirsen, onu sen hiç kimem seni filme de çagyrmaýar, kino suraty düşmäne çagyrmaýar. Ol bir gaty jogapkärli bolandan soň men diýe Mahtumulyn öňüme okuyan mektepden bäri hemme goşgularyny okap çykdym diye, kaýbelerini ýatladym diye. Ondan soň men hiç kime aýtman ýuwaşdan Mahtumulyn ýaşan ýerine öňkü garrygaly häzir Mahtumul etrawyna gerkede gidip şo ýerde garry ýaşullar bilen gürleş gördüm diye çoğuluklar var eken diye. Mahtumul nähil ýörýärdi, ýörände dagy ol kinoda ýöremeli, aňyry bäri hereket etmeli. Näýir agrasmydy diye hemmesini soradym diye soň alimler bilen duşdum diye Mäti Kösaýew, Bay Muhammed Garryýew professorlar olar şo wagt Türkmen Döwlet Uniwersitetinde dil edebiyat kafedrasynda fakultetinde student taliplere sapak berýärdiler-de. Mahtumulyn hem o bilýänler ilmi tarapyndan. Şolar bilen görleşdim diye onuň Altygarlywyň talaby boýunça, haýysy boýunça oýnamaly boldum diye. Ecemin buyuran ýürükler taýýar boldy.
tut nähilni pizza. Ustamından gowyny yatamaz. Gözümden gowyny görme. Allah sizi gözden dilden saklasın. Sizin oýuňyz men zatlady. Maňa başga görkär etme. Egerde men jadylap bilýän bolsodum. Onna şeýdikleň deregine men sizi... Men gideýin. Indi açan görşerkek. Ýene-de odak ýyllar diýip öte etmeseňiz, Heýde jan teninden aýrylarmy? onda meňillen dagtlygy ýok-da. Şükür alhamdülillah. Yine şeydi, filmi surata düştüm. Ondan soň onu seplediler. Soň ses verdiler, ekrana çıkardılar. Bizem dağırdaşıp otirs diye kinon surata düşen dörejil topary halkmyň näil kabul ederkä dip. Elbette türkmenlerin her haýsynyň kalbyna mahtumly bar. Ine men mektepde okuýakam ilki izlamayan bolurmy dip bir goşgusy bar. Ekrany çağajygy gyzdyrma keseli bile ýok bolansoň soňa bagyşlap ýazan goşgusy bar. Şol bu şeýle bir maňa täsir edipdi de. Onna şeýle aýryçylyk, hesret mahtumlygynyň duýulýa iksany şol balasyny kesele aldyrmak gaty oňa agyr düşendigini goşgyny okanyňda bilýäňde. Ine şol ondan soň türkmeniň fettah nämesen şolar ýarsyn goşgularyny okap giňelip ol mahtumlygynyň goşgularyny bir belli bir ýaşa ýeteňde käbirlerini okumaly sebäp düşünmeýän onuň filosofiýasyna. Maňa düşeni ýönekeýje de, ýönekeýje izlemeýän bolarmy? Sen goşgusam ol ýönekeý ýalakdyr, emma o ýerde insan diýen mertebesiniň näil biýikdir hakynda aýdylýar. Mahtumlygyň aýdysy goşgulary bar, filmde de şol görkezilýän o nämedir? Gyzyl ýaşyl öwüsýän, o nämedir? Aýagy ýok towusýan şahyr bolsaň şondan bize habar ber dip aýdysykly ýeri bar. O ýerde de bütün bir dünýä açylýar. O sırly aýdylýar, soň sen pikir etmeli. Aýagy ýok towusýan aýylandygy, ony gyzyl ýaşyl öwüsýänem onuň baý güllerdigi adamyň göwnäçýäniň zatlary bar da. Mahtumlygynyň kakasy entep azady türkmenleriň hanlaryny hemmesini birleşdirip bir berkarar döwlet isleýär. Ol tarihte şeýle maglumat bar da, nusoýa çagyrýarlar, nusoy galasyň ýanyna mal soýup, düşük ýazyp hanlary ýygnap, hani bir han içinden belläliň, türkmen döwletiniň bir 4 sany gazygyny kakalyň, ine şol araçaklerde türkmenler ýaşaýar dip, birimiz bir gulluk edeliň, bir toprada nahar ýeliň ýazyp saçakda dip arzu edipdirdi. Häzirki döwür bilen biz deňeşdirenimizde mahtumlygynyň şol eden arzulary hemmeti amalaşdy. Ine filmde mahtumly ol diňe bir prezidentlerini ýitirmän söýgüsini meňliğinem elinden aldyrýar, ýesirem düşýär, o köp horluklary görýär, ölüm ýitimi görýär. Filmi surata düşüren dörejilik topary. Egerde siz mahtumlygyny şol şiirgady medresesinde hoşlaşyp gaýdanda bir ýaş ýigitde, ýanky diýişmeýäli talip ýokary okugy törün. Soň ahirinde ýan başy çaralan o köp hubbatlary hem öz şahsy durmuşynda hem türkmeniň balynda görüp, gynçylyk görüp, ýüregine salyp saç agaran biz ýaşlygyny görýäris. Nebi filmin ýa-ni aktýoryň oýnan daş kesbi. Hommot Müllüň öňünde şeýle bir mesele durýar, ol mahtumlygyny ýa-ni agras parasatly köp çarşenmäni başyndan geçiren ýaşyny derejesine ýetirmeli de östir filmde. Ine şonu Hommot Müllük başarypdyr. Biz şu filmde Hommot Müllüň gatykän zähmet çekendigini, köp zatlary okandygyny, mahtumlygynyň şo kesbini ýasamakda ilki Ayhan Hajiýew suratyny çekmeli bolýardy. Mysal üçin mahtumly döwri suratym alýanym, Guranam bolmadyk, suratym hiç kim çekmän soň onuň nähil bolandygyny, onuň nebereleriniň öwrenip
neberelerine seyredip eşeğlerek gözlü bolandır, şeylerek qaşlı bolandır, şeylerek yüzü bolandır dip ine şonu öwrenip hudonjuklarymyz çekýärdi. Oňa kananiski portret diýili ol kiminen kan bar, molun epetin kan bar, Wililin ki seýdiň kan bar, her kim şol öz ýaşan ýerine gidip hudonjukly çekilipdirdi. 1949-njy ýylda tasdiklanýar. Şoňa çenli neber teatr goýubildi Mahtumulini. Mahtumulini goýmak üçin gyrçyk takally bolup durýar, o giýen telpegi, onuň gaşy, gözü nähirek bolanlygyny ilki tap bermesen teatra mı goýubilmeýär, kinoçulara mı goýubilmeýärdi. Şu tasdiklanan soň onu teatrda da goýýarlar. Teatrda da goýdular. Amangul Mämedow oýnady. Masal üçin Mahtumuliniň kesbine Liza Garaýew meňliğini oýnapdy. Öz döwri bu oyun Molony pesadyndaky öňki Türkmen Devlet Akademik Drama Teatrının sahnasyny köp ýyllap düşmän geldi. O 30-40 ýyllap görkezdiler. Sebäbi Mahtumulu da, Mahtumulunyň temasy, onuň mowzugy hiç tam könüle nokta. O artistler çalyşýardy. Bazı Amangul Mämedow, Altygarif döwründäki oýnan artistler garrap o aradan çykanan soň yaş artistler hem gelen soň yaş artistler köpüsi oýnadylar. Mahtumulunyň ýazan goşgularyň esasynda düzülüp ssenariýy ýüpe düzenýän düzülüp suraty düşülen film men pikirimçe kino öwrençi hökmünde bir nusxawy edilen eserleriň biri. Mahtumulu barada soň Hojagly Naýlew kino rejissör aldy. Baktyny jydat üçin Praga dip. Olanyň şol çağlyk döwründen yetkinjekligine çenli niyetlenen şeýle film alypdy da öz döwrü. Soňra kino rejissör Murat Orazow Mahtumulu Praga dip bir filmem surat düşürdi. O ýerde de söhbet Anna Muradow oýnaýar. Dutarsy sazda şonu oýnatdy. Mahtumuluny her kim her hil kabul edýär. Kino rejissörler. Emma halkyň öňüne, okuyjularyň öňüne goýulan gödegine getirýän Mahtumulysy barda. Şondan hiç wagtym çykyp bolmaýar. Oň şu döwrüň ýa-ni sunuwadyň edilen talaby. Şoň üçin men pikirimçe 1968-nji ýylda suraty düşüren Mahtumuly onuň rejissöri elbetde beýik rejissör Altygarliw entegem beýleki filmler soň alnanda bolsa, soňky döwür oýlanşykly, pikirli edip alnanda bolsa, nusxawy eserleriň biri dip men hasap etdim. Filmde biz Mahtumulynyň döwürdeşlerini görýär. Elbetde kino rejissör film suraty düşürenne şu döwürler näil şahirler ýaşapdyr. Ne Mahtumuly Şergady medresini tamamlap gelen soň onu gatty gowy garşy alýarlar. Şonu Berkeli Han, Durdy Şahir, o Allah berdi Han, Çowdur, onuň meňli, Jigisi Zübeyde, oň söýgülisi Öbez, gatty kan artistler oýnaýar. Iň bir ýakyna Mahtumulyny şu beýik derejä ýetirýän kespleriň biri şu ýerde Muhammed Çerkezow oýnan Mergeni. Mergen aga Mahtumulynyň dörejiliginiň aşygy hemme goşgularynyň ýatdan bilýär. Biz ol artistimiz öwresi daýab adam da Muhammed Çerkezow. Ol şol bir sahnasynda Mahtumulynyň şeýle beýikdigini görkezýär. Mahtumuly medrese okuwçylaryň ýanyna barýaka, ol goşgysyny okap otyrdy. Aňyrdan Mahtumulyny eşitdik gelýärdi. Saňa Allah Taala nazaryny salan adam diýip aýtdy. Elbette Türkmen halky öz içinde zehinli, o beýik mertebeli akyldarlaryny goltgy bermeli, olary elbette gollamaly, olary kulak asmaly. Olar Türkmeniň saýlama wekilleri bolýardy. Mahtumuly filmi ekrana çykandan soň halk gatgy garşy aldy. Ol üstünlik bilen görkezildi. Meňliň kesbinde çykyş eden Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 4-nji ýyl talibi Güljan Döwlet Muradowa da men pikirimçe şu Mahtumulynyň gözü bilen görýän meňlisini usatlyk bilen ýerine ýetirdi. Artistçilik uğruna okumak bolsa da Güljan Döwlet Muradowa meňliğiniň kesbini üstünlük bilen
güwnejay ýerine ýetirdi. Şeýle alanymyzda Türkmen Film Kino Studiosynyň suraty düşüren onlarça önümleriň içinde Mahtumly filmi ol bir döwürleýin uly böküşli eserleriň biri boldy. Siz bilýänsiňiz, Edil Mahtumly filmiň öňü seresinde Moskwanyň Kinematografiýa institutyny tamamlap gelen türkmen hünärmenleri bir gideni oýunçy rejissörlerim bardy, operatorlaram bar, artistlerim bardy, kino önümçiligiň ýol başçylary boljak, filmiň direktorlarim tamamlap gelenden soň Türkmen Film Kino Studiosynda işläp başlapdylar. Onuň Bulat Mansurowym şol toporyň içine girýär. Türkmen kinosynyň taryhyny öwrenjiler şol 60-njy ýyllaryň başlarynda Türkmen Film Kino Studiosyna Moskwanyň Leningradyň Kinematografiýa institutyny tamamlap gelen ýaşlara birinji dörejelik tolkun diýip aýtdylar. Hümeýin Hanow, Gurban Ýaşhanow, Murat Gurbanow, Recep Bally Orazow ýaly şol instituty tamamlap gelenleriň içinde Bulat Mansurow ilk bilen Türkmen Film Kino Studiosyna şükür bagşyny düşürýärdi. Olam şol Türkmen kinosunda bir uly bir böküş bolýar. Ýa sürede şu filmden soň Mahtumly çykýardy. Şol ýa-ni birinji dörejelik tolkunyň boşlukçysy şükür bagşy film bolýar. Ol gaty iňçelik güle felsepeli, akylly edilen filmden biri bolýar. Ol Türkmen Film Kino Studiosynda işläp ýören rejissörlere mundan pes derecede manysy boýunça da suraty şekillen satly boýunça da film suraty düşürsek onu Türkmen kinosy öňe gitdi däldi ýa gaýtdy bolar diýip şu wagtyň metbuaty ýazýardy. Dogrudan hem şol şükür bagşy filmi ol sportda bolşýaly bekligine böken sportmen uzun taýak goýandyr bökýär. Onuň ýene göterýär bökýär. Şol ýokary goýulandan soň şondan pes etseň pesage gaýtdy bolýardy. Ýene şoň üçin Bulat Mansurowyň filminden soň Türkmen Film Kino Studiosyna Türkmen kino sanowatynyň taryhyny ajaýyp nusgawy filmler suraty düşürilip başlaýar. Mahtumly filmem şeýle alanymyzda Türkmen kinosynyň taryhy diýilende hökman ajaýyp filmem ýadymyza düşýär. Ol biziň altyn gazamyzyň kinosynyň bir törüni wajyp ýerleri eýelep otyr. Ine bir näçe ýyllar geçenden soň şu filme tomoşa edýän ol garranyk filmiň bar şeýle filmler mövsümleýin ol ine görkezýän öýle onuň bir ýyl geçen soň eýem könülýär. Käbir filmler bar, olar bolsa özüniň wajyp temasyny gozgamak bilen ol umumy insan gymmatlyklaryny gozgamak bilen olar hemişelik filmler bolýar. Ine Mahtum bolam şolar ýaly Mahtum bolynyň ýene de bir geder beýikdigini onuň nähili adamlygyny bilmek üçin ýene de biz Mahtumly filmini tomoşa etýär. Zübeyda, bilin! Zübeyda! Men geldim. Ağlama çekeyim, yoğdu günler geçti mi? Yok, geçen yok Mahtumly. Geçen yok. Ne oldu? Memlini sattın onu. Ahzar çekip täze güllardan ayrıldım. Gözden kanlı yaşım döküp ol sügür yardan ayrıldım. Ayrıldım kunça gülümden, fiyata çil tün bülümden. Hoş ovalı
bilbilimden şirin kuş bostani bakçalı bağdan ayır. İyilleri var dinli, soğuk suğlu ter örüngli, iyili göklüm, ademengli, näzi dildardan ayrıldım. Maqtım ulu, aşık mestan, bağladım şanına destan. Mendilgäki bağı bostan, almalı nardan ayrıldım. Şonuň bilen beýik şahyrymyzyň mertebesini, onuň türkmen halkynyň bir bütebi döwlet bolup, bir soprada taýýar kılınıp açylar, bir karar döwleti islendigini, şonuň şu döwür amala asandygyny habar berdi. Mahtumuli çeper filmi biziň meşhur kino rejissörüm Altıgalif tarapyndan düşürilen köp ýyllar geçse de ol özüniň gymmatyny ýitirmän şu günlerem tomoşa edende gyzyklandyrýar. Şoň üçin Mahtumuli akyldarymyzyň mertebesi beýik bolşýary şu filmim beýik mertebeli ösüp gelýän ýaşlarymyz bar. Nesilden nesile geçýärler belli bir derejeye ýetende bir Mahtumuli filmini görkezýär. Olary entegem ol täsirini ýetirýändigini biz olardan görýäs. Şular ýaly filmleri görkezip o halkymyzy getirmekde, taryhymizy öwrenmekde, milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň halk howandary, hormatly arkadaşymyzyň bir karar döwletimiziň bahtiýarlyk döwri Türkmenistan rowaçlygynyň ýylyna uly mümkinçilikler döredýänligi üçin onuň alyp barýan işleri rowaç almagyny, janynyň sag bolmagyny arzu etdi.